114-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman ogullarym, Internetimiziň ýagdaýy zeýif bolanlygy derekli, sorag-jogap bölümimiz gynansakda arada kesilip galdy. We şi fezaýy mejazyň üstünden bir bir-birimizden haýyrlanýardyk, peýdalanýardyk. Ol hem gynansakda şu wagta çenli hem açylyşmandy. Şu adam ki men fezaý mejaziýe bir ony mäş dagda gijä galdy şeýle. Gelip-de girdim, maňa-da türkmen dilimizde şagal ýol diýerler muňa. Şu şagal ýoldan hulasa elhamdülillah sag-aman gelip açyldy. Indi Alla Taala nesip etse bilmedim. Näformrak bolar jelesämiz. Çünki bi sorag-jogap bölüm-dä. Sorag-jogap bölümi boljak bolsa, muňa sorag etýänler üst-üstüne bolmaly bolýar, taki bernamamyz şu suratda bir dowam tapsyn. Başyki musulman doganlarymyz bir üýşüp gelýänçä bir ulakan sorag ki şu wagt biziň öz jamamyzda dine görä ýaşajak bolýan oglanlaryň arasynda kän soralýar. Ahun aga diýende, biz gawy bolasymyz gelýär. Gawy hem gezesimiz gelýär. Emma gynansakda muhytymyz gaty teleke bolguly. Sagyň soluň, öňüň ardyň gözleýäňde bir günah göze görnüp dur. O belki ynsany günähe garşy çagyryp durla diýip. Gynansakda nagadar türkmeniň namysy we gaýry türkmen bilmezlik ýerden bir elminiň agahysynyň bolmaslygy ýerden gabyr ýatdan çykanlygy derekli o dünýe maksatlygyny küllen undanlygy derekli özüni hyýabana bezäp çykýar. Şeýle bir çykýar ki, bir özüni oňa-muňa jelbi-teweçjüh edip, başyky jawan oglanlaň ýüreklerini tährik edip, imanlary bölek-bölek etýän ýagdaýlarda çykýarlar. Ahun aga şy ýagdaýda, ki sagymyzy gözlesek günä, solumyzy gözlesek günä, öňümizi gözlesek günä, yzymyzy gözlesek günä. Ahun aga şeýle bir ýagdaýda biz näme edeýli diýýär. Näme edeýli ki biz diýýär, bir Gawy bolaýly. Ha bir gawy suratynda ýaşajak bolaýly. Yslamymyza görä, Kuranymyza görä ýaşajak bolýas. Näme diýeli ahun aga? Üç iş etsek musulman doganlarym, inşallah umyt bar, uzak gideýli, sag-aman şol gara ýeriň aşagyna iman bilen aşaýly. Üç iş etmeli. Owal başdan doga etmeli. Gawy iş etmeklige doga etmeli. Taat etmeklige doga etmeli. Ybadat etmeklige doga etmeli, Kuran okyp bilmeklige doga etmeli, namaz jemaatdan galmaslyga doga etmeli, küllen etjek haýyr işlerimize doga etmeli we etmejek günälerimiziň-de hakynda doga etmeli. Ýa Allah maňa hefazeten nezer, gözümi saklamaklyga towfyk ber. Ýa Allah meni gybatdan sakla, Ýa Allah meni töhmetden sakla, Ýa Allah meni bahylçylykdan sakla. Ýa Allah meni göripçilikden sakla, Ýa Allah meni Şu etmejek görýän günäleň bardyr, ýa Allah şundan sakla! diýip-de doga etmekdir. Bu bir möhüm mesele. Ikilenjiden, gawy boljak bolsak, gawy adamlar bilen gezmeli we üçlenjiden, teleke adamlardan göwräňi çekmeli. Teleke adam diýlende, hetmin ogry däl, hetmin ýol kesen däl. Belki, telekäň telekesi ulamalar gelipdirler, günälere Dereje goýupdyrlar, haýsy gülä olakan, haýsy günä olakan, şu bärdäki ämalyky musulman etýä, iňki olakan günähiň biri näme şu bärdäki iňki günäň iňki olakany şol barahym öz nowunda binamazçylyk diýipdir diýýär, binamaz gezmeklik. Bolsam ýoldaşyň binamaz bolsa binamaz bilen gezmesizlik. Alakanyň göwrän çekmeli diýen gürrüňde ýok. Aýdarsyň, diýersiň, nesihat berersiň, özüň gürrüň berersiň. Başyky gürrüň berýän adamdan gürrüňini berersiň. Onsoň gulak asdyrarsyň, belkem walla düzelsin. Düzelmese onda süýjülik bilen, gawulyk bilen ýuwaş-ýuwaşdan näme etmek gerek? Göwräňi. çekmeklik gerek musulman dogan. Bizem inşallah şu üç zat biz bilen bolsa, dua etmeklik, taat etmeklige we günäden gaçmaklyga we gawy adamlar bilen, dindar adamlar bilen gezmeklik we şo suratynda teleke adamlardan hem göwrämizi çekmeklik. Şu üç zat inşallah biziň ýaşaýşymyza gelse, umyt bar Allah Tagala bizi günbe-gün alyp barýan diýanat ýolumyzda sabyt gadam aýlandyrsyn, ösdürsin we şo suratynda inşallah sag-aman şol dar çukurymyza inşallah iman bilen aşaýly ki şo tasy Ýa jennet juda musulman dogan ýa jähennem soram ölmek ýok diýen ýalak soram ebedi bir ýaşaýyş bar oňa tökenmek ýok. Baraýly soraglara musulman doganlarymyz eger sorag eden bolsa buda getirip bilse daýan otasa bar. Hop bir üç däne Allah kuwat gelipdir. Maşatjan sag-aman otyrsyňmy? Ha jezakumullah. Salamat boluň waleýkimessalam. Hawa. Gynansakda heniz bir soragyň gelip ýeten zady ýok. Bu gapdaldan-da zahyr görnüp durşy, hawa. Hiç bir wesl bolmaklyga elbetde internet ýardy etýän däldir. Şu wagta çenli indiki 16 adam gelipdir. Näme etsek musulman doganlar? Hulasa bu dünýe bir dünýe ki her kim öz gaýgysyny etýär. Şu wagt hem gijäň bir wagty. Ýaman akladan geldim. Ýadap hem geldim. Emma men hem öz gaýgymda. Men hem öz sogap gazanmaklygymyň yzynda. Men hem öz taatymyň yzynda, ybadatymyň yzynda. Her kim etýär özünden çüri musulman doganlar. Allah Taala kabul etsin. Bir musulman doganymyz Urup göreýin, belki mulla gelasyn. Maşatjan. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Maşatjan gowmyň? Ahmede gowmy alyň? Elhamdülillah. Sag Elhamdülillah Ahmede. Ýat boldy diýen bi porseş basogymyz. Hawa Ahmede şeýleräk boldy da Ahmede. İnşallah açylyşar da. Belkem şeýle bolsun Ahmede açylyşmasa keýfi ýok. Biýä oglanlary görmek bady. Gowy sowallar berýärdi oglanlar, gowy zatlary bolýardy. Şu wagt sen ne filtrşiken bilen girip dur. Hawa men aý şu oglana bir zat aýdyp berdim maňa şu guşy bir zat nesip edip berdi men saat ýedi ýarymdan bäri men aýtdym ahun ädem şu gije bir zat edip bar her bela bir bela şuňa girmeli diýip şony oglana bir bir zat aýtdy guşy mede. Beter gawy Maşatjan salam bol. Jan Maşatjan soraň zadyň bolsa sen aýda. Ahun näde suala ýok ýöne bir bahana bilen geldim bir näç däne sual bardy ahun näde şi Hawa. Ýassydan çykamyzdan ýassyny okyp bolsak ýassyny okyp bolsak witr wajyby eýni ýaňky sünnet ýalak öýde okyp bolýamy? Iňki göze witr wajybymyzy iňki gawusy şol. Gijäni hamana üç bölýäs-da. Ýassy namazdan Hawa. ta daň atyşa, daň atara çenli gijäni üç bölýär. Hamana şu wagt ýedide agşam ýassy çekilýär diýsek, şu wagt dört ýarymda danda daň atýar. Ozam şu gijäni üç bölmeli. Ozam şoň gawusy näme? Hawa. Gawusy Gijäň soňky böleginde üç rekat oturyp ajy okymaklyk beter sogablyrak. Ýok, ondan bärde bolmasa-da, şol ýassy namazyň sünnetini öýde okymaklyk sogap bolşy ýalak, ýagny kärräk sogap bolşy ýalak, şondan soň üç rekat oturyp ajy-da öýde okymaklyk sogaby ondan kärräk. Metjitde okanyňdan şol öýde okymaklyk sogaby kärräk. Iňki gawsy näme? Hor gijäň ahyryna goýmaly, daňdan öe goýmaly. Eger turup biljekligiňe etminanyň bolsa, ýo, ýogsam etminanyň ýok bolsa, gelýäň, ýassy namazyny soňra gelip öýde iki rekat sünnetiňi okaýaň, yz ýanyna goşa depjegiňe darkanam, üç rekat oturwajyňy okaýaň, bu beter gowy zat. Başa Maşatjan. Ahun nede ýende elbetde hiç kime ýok. Bu wagt ahun nede hiç kime ýok. Ýöne ikisimiz de gürrüň edibereýin la ahun nede. Hep näçe sal aýdaýyn la. Aýda aýda rahat bol. Ha. Ahun nede? şi bir gowy zady şi laýwyň bir men sual sorýan dost oglanlar sual sorýar. Her kes bir ragam sual sorýar-da, onam bir näce aýdaýyn bir gowy suratda bolup duýda bir her kim bir sual sorýar, men sualymy birden bir bilmeýän sualymda oglanlar sorýar-da, ýa sual tapman otyryn, ýa bilmeýän zadym başga bir sual etýär. Şu laýwda bir gowy zat şu ahun näde. Hawa elhamdülillah bi öz nowunda bir zende da bir bilýäň. Gös gönje sorag edip dursuň. Hawa. Osam nägadar adamlar bolýar. Men ýaňy akyl adam biri bilen gelýän da. Osam şol dos oglan bilýäň, dos oglan bolmaklyk bilen osam şo-da şol şoňa meňzeş gürrüň bolanda Ahun aga şol laýwda diýýär biziň kellämize gelmeýän zatlar-da soralýar. Biz osam hulasa şoparym öwrenýäs ow hulasa şu mesaýyller beter millete bara hem am umumy suratynda kän peýda bolýar ýani. O ne kadar zatlar-da bolýar diýýär dogrumy? Biz dogrumyka diýip edip ýeren zatlarymyz bar diýýär. Dogrumyka diýip ýatýar-da. Gelýär live-de gürrüň edilýär diýýär, açylýan diýýär, görseň diýýär, biz ýalňyş edip bilermişik diýýär. Bagan peýdasy beter gawy boldy alhamdulillah. Ýok, şony aýtjak bolýan ahun men ýa şony aýdyp bilmedim dogry edip. Her kes bir sual soraýa, onam öz iştibamyzy uý diýip bir gowy sual soraýa-da, onam her kim degişli degişli farkly farkly suallar soraýa. Gowy bir ja düşüp barýar-da, inşallah bir dogry. Bolar inşallah. İnşallah. Ahun näde ýene-de bir e, şu gök mowretden öten ýyl ýaňky orak geçen orak 11 ýarym da. Hawa. Gyýmaty bugdaý. Fakat ýöne bir Hawa. nezer elbetde bir fakat nezer şahsi hala bir näçe dost oglanlar keşä berjek oglanlar göklük hala bir muga biz ýaly el ýukara oglanlar göklük alýarlar. Hawa. Ýaňky orak däl geçen orak 5 5200 ahun näde? Hawa. Onam muny geldi döwlet diýdi, 1500 diýdi. Soňram getirdi 5 7500-den soňram getirdi muny 11 müň ýaryma. Hawa. Indi şu wagt e, oglanlaň aýdan gürrüňi şu ýyl 13 urupdyr bugdaý. Dogry. Indi gel akadan indi gelipdi teberrum bilen Alakadan gelipdi bugdaý birden hijde bisde gelse, munda men ýalak bir el ýukarak gelipdi gökli aljak bolsa, şu sada näce bolar ahun näde? Indi şu wagt 13 diýip gyýmat urgulla. Hawa şeýle. Indi Maşatjan Onuň 13 diýip gyýmat urgulla mende bana kylan Bagşy ahun näde? Men indi şu wagt 13-iň hekaýaty bilen barypdy gel akyny birini bir ton gökli aljak. Tarapdaý onki diýä palan diýä indi bugdaý gel akydan on sekiz ýigrim boldy-da gelipdi teberrum bilen. Şu zady näce bolar ahun ädeşim? Maşatjan sen türkmen ile bir dertleş bolup derdine derman bolaýyn diýip öňki gezekde sen de menden soradyň şuny. Ýöne soran bolýan ki hulasa munazaraň gürrüň orta geldi bu-da live zatda gat boldy. Şo sorag ýazgyldy. Men şu wagt jedit ýene-de ýazdym bilýäňmi? Şuň hakynda biz Darul Eftadan bir kesbi teklif etme bolýar. Aga, şeýle bir mugyýet piş gelse, şuňa rahkar, ýol näme? Ki biziň bärdäki musulman doganlarymyz näme etmesin, zerer çekmesinler inşallah. Allah nesip etse, inşallah men indi ýazdym. Inşallah çarşenbe güni Allah nesip etse ýene men live goýjak da Allah nesip etse. Şoňa çenli inşallah men rahkar eger bersene, men aýdyp bereýin inşallah. Bolýar hunäde. Hop, başga soran barmy? Ýok, ahunäde bahana bilen gördüm. Sual soradym. Begendim ahunäde. Bolýar, bolýar. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum we rahmetullah. Aleyküm assalam we rahmetullah. Ýatdan çykypdyr ahunäde bi. Bir özüň huruç şuraga, ýok, hadi özüm häk ederim, müşkil ýok. Boldy inşallah taala. Musulman doganlaryň biri sorapdyr ki, talak etmeklik zor bilen aýa waka bolýarmy ýa bolmaýar? Gürrüň şunuň üstüne bir zenana adamsyndan talak aljak bolýar. Adamsy talak bermeýär. Indi behak bermänýä ýa nahak bermänýä, fark etmeýär. Gelýärler, ýaňky zenanaň dogan-gardaşlary. Adamsyny hulasa ýaman gyssaga salyp her bir suratynda şoňa talak diýdirýärler. Onsoň aýa şeýle bir ýagdaýda-da talak waka bolýarmy? Mezhep boýunça musulman doganlarym waka bolýar. Umuňda Hanefi mezhep boýunça nagda zatlar bolýar bolýar, akyldan göňde bir zatlar bar. Akyl, şerigatymyz, dinimiz, yslamymyz akla ters däl biziň. Elbetde nagada zatlar bar, akyl şoň hakykatyny, näpürmäjeligini derk edip bilmeýär. O mezhep boýunça şu bir aňyrdan bir zat gelipdir, bir nass diýilýär-de, Kuranda ýa hadysda bir zat bar, seň aklyň şony derk edip bilmeýär, şo tada höküm ýöret diýýärler. Muň hakynda Darül Iftada ussat bilen şoň bilen gürrüňdeş bolamyzda hop zahyr bir nagadan ýerde zulum bolýar bilýäňmi? Wagan tarap gysýarlar, zat etýärler, zindegini çaşyrýarlar bolýar. O zaman ussat şuň hakynda biz näme etmeli, näce bolmaly diýip gürrüňdeş bolamyzda, onda diýdi ki, Hanefi mezhepde şuň aňyrda bir delil bar diýdi. Hanefi mezhep boýunça şol sahabalaryň wagtynda, pygamberimiziň wagtynda bir zenana pyçak alakanam adamsynyň bokurdagyna Hudaý saklasyn goýan şekilli. Allah gorasyn. Onsoň şeýdipdir oňa talak diýdiripdir diýýär. O pygamber Hudaý sallam şony diýýär ýördüpdir, ýagny talak waka boldy diýipdir diýýär. Hanefi mezhepde ştada şuňa delil bar. O suratda şuňa waka bolýar diýdi. Elbetde şaýat başdaky fukahalar, ulamalarymyz muňa birsi tefriat diýilýär-de, birsi hudud, jawanet zatlar goýan bolsa goýandyrlar. Men muň hakynda kamyl agahym ýok. Ýöne Allah nesip etse, inşallah indiki jelese muny kamyl men başardym ora tahkyk edip kamyl suratda aýdyp bererin inşallah. Musulman doganym, bir zady bir ýazypdyrsyň, haýyş etýän şu bir ýazaňda goýa. Üç tarapda ýazypdyrsyň. Bu taýda musulman dogan bir sorag şu bolupdyr ki, biz iki rekat namaz okaýas, üç rekat namaz okaýas, dört rekat namaz okaýas. Her suret Ahyrky rekatda indi biz oturmaly, Ettehiýaty okymaly, Allahümme salli, Allahümme barik, Allahümme gfir okyp salam bermeli. Onam näme etýäs sada? Ýalňyşýas. Göňe galaýas, bilýäňmi? Şu göňe galaňda näme etmeli? Dykgat ediň öde. Tarap oty namazynda iki rekat namazyň soňy bolsun, agşam namazy ýaly üç rekat oturyp açyp ýalak, üç rekat soňy bolsun, ýa dört rekat ikindi, ýassaw, öýle ýalak, her bir namazyň soňunda Sen töket mitgimka diýip göňe galýar. Ozam göze şeýle göňe galyp ugraňda, eger sen galmaklyga ýakyn bolsaň, galmaklyga ýakyn bolsaň, onda oturýarsyň, en tertiplenip Allahumma ettehiyyatu Allahumma salli ahyryny okaýaň salam berýärsiň. Munda bir muşkil ýok. Emma näme etdiň? Dördünji reketden töketmeden galypdyrsyň göňe tekbir. Indi hakgaýdan galmaklyga-da ýogsa golaý ýa gally, gally hesabyna da, ýani köpüsini galypdyrsyň. Eger Sübhanekany okyp dursaň, Alham okyp dur, başda Sübhaneke diýen bolsaň okyn diýýär. Alham okyp dursaň, şo suratynda surany okyp dursaň, rukudan öwünçäk, dikkat ediň öze, rukudan öwünçäk ýadyňa düşýär. Wiý, menä näme, bi bäşinji rekat okyp duraryn. Eger ruku etmeklikden öwünçä ýadyňa düşse, näme etýärsiň? Oturanjy ýer, duranjy ýerinden oturýarsyň, Ettehiýaty okaýarsyň, iki tarapyňa salam berýärsiň, bagyşla, iki tarapyňa salam berseň-de bolýar. Gawusyň bir tarapyna salam berýärsiň, iki tarap sežde etýärsiň, oturýarsyň, Ettehiýatu, Allahumma salli, Allahumma barik, şo soňra ahyrjy salam berýärsiň. Sözüň tertibi şeýle boldy we haýsy bir namazyň soňy, eger töket, ýaňky namazyň soňy diýen galaňda, oturmakdan golaý bolsa, otur ahyrynjyk sežde berekge, zat berekge, şo suratynda gelýärsiň namazyňy töketýärsiň. Ýok, galypdyryň ýa galmaklyga golaý indi. Şo suratynda näme etýärsiň? Oturýarsyň, ýa haman alhamda okaýan bolsaň, ýa Bilmän ine sura-da goşanmadyň, haýsy bir suratynda. Ruku etmeden önce ýadyňa düşse, oturýarsyň, Oňa Ettehiýatyny okaýarsyň, sag tarapyňa salam berýärsiň, onsoň şu suratyny Barahym iki tarapda sežde edip ýaňaşlardan ta ahyryna çenli okaýarsyň. Emma eger dördün, bäşinji rekat, hakykat rukuwa gitdiň indi, seždä gitdiň dagy, hakykat seň ýadyňa düşdi ki, Barahym näme, indi men bäşinji rekat okypdyryn. Emma rukuwa gidipdirsiň, seždä gidipdirsiň. Şu suratynda bolanda ýene bir rekat ezafa goşýarsyň, näçe rekat bolýar? Alty rekat bolýar. Onsoň oturýarsyň şu suratynda, namazyňy tüketýärsiň. Emma o namaz farz namaz bolsun ýa haýsy bir namaz bolsun, şony öwürläp baraň şu suratynda farz namazyny, wutur wajybyny öwürläp okamak gerek. Fakat birçe nokta men biraz zehnim müşebeş bolupdy ki, şu tan awadan ýadyma düşmändir. Ýaňky bäşinji rekada galýarsyň ahym. Aýa ruku edeňde-de ýadyňa düşende oturmaklyga ejaza barmy ýa ýok altynjy rekada goşmalymy ýa ýok ruku edenden soň ejaza ýokmy ýene altynjy rekada goşmalymy inşallah muny men Allah nesip etse indiki derse kamyl suratyny çatda aýtyp bererin inşallah. Görelim musulman doganyň biri. Sada musulman doganymyzyň biri bir zat sorapdyr. O da nuzul hor diýipdir da. Haram iýen adam her bir suratynda biri işi arak satmak, bişi biriniň işi tirýek satmak, biriniň işi nuzul almak, biriniň işi reba almak, reba bermek. Küllen haramdan ýaşap gelen adam bolsa. Osam ol adamla bilen atdy gatnaşmak be hiç ondan dogry däl. Barsaň nesihat bermäne barmaly, nesihat bermeli. Oşa suratynda nesihat bermäne barsaň hopsaň al hödür ederler, çaý suw ýene bir zat. Eger şol adamyň kamyl maly haram bolsa, hiç halaldan zady ýok bolsa, onda nesihat bermäne baraňda-da datma malyny. Elbetde malynda halal-da bar bolsa, at çapgy-da, gumar-da oýnaýar. Bilmen nuzul haýyr etdi, emma halal-da kesbi bar bolsa, şon ýalak nesihat bermäne baraňda, haýsy bir danaň direň bolup baraňda, şoň taamyndan iýmeklige ejaza bar, halalyndan diýip. Oňa fetwa bar, ýene tagwa ne musulman doganlam iýmeslik. Onsoň şo taýdan haýsy bir haram iýip beren adamyň manahym şol ýaşaýşynda sen haýsy bir danaň direň bolup barýarsyň, eger halalyndan bar bolsa, Ýaňy başda aýtdym a görä, ol adam bilen gatnaşmak dogry däl. Akgajan-da wakgajan bolupda barahym şu döwletinde barahym bir zat ýok galjak bolup gezmek asyl dogry däl. Şonda hem şoň bolup berşini täýit etmek bolýar. Bir danaň direň bolýar, meriz bolup sor, meriz bolan soramana barýaň, nesihat bermäne barýaň. Bir danaň direňde barýarsyň, eger halaldan maly bolsa, halalyndan diýip iýmeklige ijaza bar, ýene-de iýmeseň gawy, eger kamyl maly haram bolsa, ol adamdan duzundan asyl datmak dogry däl musulman. Musulman dogan memesi dajak bolýan. Bolanok. Bu tada bir musulman doganymyz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ene-atasyndan sorapdyr-da. Ki aýa pygamberimiziň ene-atasy musulmanmy ýa kafirmi? Bir zat belli ki, şolar musulmançylykdan öňünçä geçen. Musulmançylygymyz ýüze çykyp-da pygamberimiz pygamber bolmazyndan öňünçä hop atasy Hazreti Abdullah bolsun, ki Olar dünýä gelmäkä dünýeden gitýär. Enesi-de ki Hezreti Amine bolsun, 6 ýaşda dagy dünýeden gitýär. Olar musulmançylykdan öňçä dünýeden geçen. Elbetde aýa şola musulman dünýeden geçirilmeýär, geçirilmegi hakynda iki däne hadys bar. Iki däne nezer bar arada hadysdan üstünden. Bir nezer ulamalar şu ki Allah teberek we taala öz emrine şolary direldip-de pygamberimize iman getirip ýa ölüpdir diýýär. Ýene bir hadysda gelýär ki, ýok, beýle däl. Şonuň şu toratynda Pygamber sallallahu şonuň hakynda mana gabrynyň zyýaratyna gitmekliginde ejaza etlerine Allah Tagaladan ejaza berlen şekilli, emma şolar doga etjek bolanda ejaza berilmez şekilli. Olam ulamalar şu iki nezeriň arasynda ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ulakan berlen nesihat şu ki, şu zatlaryň hakynda tawakkuf etmeli. Şu zatlaryň hakynda durmaly, keplemeli däl. Çünki bir Pygamber sallallahu bir ihanet, bir biedebi bolýanlygy derekli. Şo bu zatlar bizden kyýamatdan soraljak bolup durlan zat däl. Biziň malahym bir oňa jenneti diýemizde ýene bir zat diýmekligimiz bilen hiç bir bir mamla bir täsiri ýok musulman doganlarym. Iki tarapdan nezer bolmagy gerekli. Edep şuny tagaza etýär ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakynda şuň hakynda hiç bir malahym ene-ata hakynda keplemeslik musulman doganlar. Hawa inşallah taala umyt bar ki hakykatdan ýuwaş ýuwaş inşallah dogrulandyr. Sada Usman dogan biri sorapdyr ki Usman dogan İsmail ahun Kuçiki maňa deň uran şekilli. O şonda men jogap bermepdim. Dogrudyr. Maňa deň urdy, men jogap bermedim dogry. Jogap bermedimiň elleti şo Hudaýyň bendesiniň näme diýeýin bir ýalany orta goşup-da ýalan aldamaklygy. Ýalan aldamaklyk näme meselem? Ine eken şu meň kitabymdan 152-nji sefäni açypdyr. O tada men ýaňky bähse ýaňky Ahmet aga Gurapur tagsyryň munazarasynda şo tada ýaňky sen bir däne hadys getiriň diýdim men. O tada hadys getiräkanam näme etdi? Istidlaly şahsy etdi. Men de sen etýände wehhabileň iş diýdim. Hadysyn istidlaly şahsy etmeklik üçin wehhabile şeýtýär. Onam şu tada gelipdir men 152-nji seffe meň kitabyndan Bir däne hadysy orta getirip inänekem Hafyz Ýolmaň özi-de Sahih Muslimden delil getiripde hadysdan istidlal edipdir. Eger hadysdan istidlal etmeklik mujtehit bolýan bolsa onda muň özi mujtehit bolan ýalak diýip şupanym bir bir näme diýen agyr Allah hidaýat etsin şulaň başy ýalandan çykanak dogrusy. Owal başdan ussatlar aldady. Bir özüm geljek diýdi bütin Türkmensährany habar edipdir. Şu jelesäň özünde-de alady. Biz Teňrahun Tatyň agydasyny kabul edemizak diýip, halyňky ondan öňçe jelesede Ibrahim biziň agydamyz falanyň agydasy, falanyň agydasy zerre fark edenak diýip, o tagtyrlaryny gürrüň berdirmekligi. Isnady Mezadide-de sen gelip, Hudaýdan geleni çagyrmaly diýip aýtýaň-da, ýok, men diýemak diýip, oň akynyny aldamaklygy. Otam gelip-de bu-da şoňa şägirt bolup, ştada şu metlebi getirip-de aldamaklygy dogrusy, eý şu ýalançy adam bilen men siziň kepleşesem-de gelen ýagşy diýip barahym Gafur Ferzine men aýtdym. Aýt şoňa diýdim. Şükür gelipdir Fezaý Mejazyda pygambaryň täjini başynda goýup aldap dur, kepleşesim geldi hakysyn şu bilen diýdim. Şu ştada özi Şu metlebiň hakynda şu metlep nirden başlaýar bilýäňmi? Şu metlep inen eken 151-nji sefeden başlaýar. Şeýtanla porum-porum şonuň gudraty bar. Porum-porum şekilde bolmaklyga men Mektubat Ymam Rabbanydan delil getiripdim. Soňra bu tada Allama Sawydan delil getiripdim. Bu tada Allama Sawydan delil getiripdim. Şu delilleri görmeýän kişi bolup, diňe şiň içinde ortada bir hadysy alyp, inen eken Hafyz Ýolmagyň özi-de hadysdan istidlal etdi diýip şu bolup aldamaklygy Şu bilen aldamaklygy dogrusy meni gaty narahat etdi. Şu bir ýalançy adam bilen men dogrusy kepleşesim-de gelenokdy diýip bana jogap bermedim dogrusy telefonda. Allah hidaýat etsin şulary. Wah men heýran. Allasam da bir bir hormanda kebaba kän belli bolmasyn. Diýen. Alajak da bolsaň lagal aňymdan bir 15 gün geçsin, bir bir aý geçsin, millete alajaň da bolsa bu forum bir aldamaň bir ýoly näki. Biz gelmden çotda aldamak niýetimiz ýok. Ýöne aldamajak da bolsaň bir ugry bar diýjek bolýan. Näinki köri belli gürrüň gelipdi baran suratynda allamaly. Heýf yani. Hop. Elhamdülillah size teswir gawy bolsa beter gawy Allah kabul etsin. Hadi başga ýazygyl zat ýok. Tada näme kem? Waleýkim salam. Molla Abbas gawmyň? Elhamdülillah men live-da otyryn, bolýarmy Molla Abbas? Hany oglan sesim barýarmy? Assalamu aleýkum. Sesim barýarmy? Waleýkim assalam we rahmetullah. Salam atyrsyň. Waleýkim assalam. Allah salam atyrsyň. Kabul olsun. Elhamdülillah gawy. Gawmy halyň? Sesim eşidilýär. Sesiň eşidilýär hawa, sesiň eşidilýär. Aýda musulman doganym. Jan. Şu jynazada bilýän bu zatda ýas bolýar ýas. Şonda şo palasyň öňüne bir palas goýmalary bardy, palas goýmalary bardy. Näme eden üçin şon palas goýýar haly öňüne? Diýil şo palas Ta diýende şo nähili bir çadyr bar, çadyryň öňünde köwüş çykarylýan ýerde şo taýda palasy dolap goýýandyr öňünde. Şo näme Sen eden haşam sesiň bilýäňmi? Türkmenistan sesiň Türkmenistançylara meňzeş. Türkmenistançymyň? Türkmenistanly, hawa men Türkmenistanly. O seň aýtýan zadyň biziň aramyzda ýok. Ha. Seň aýtýan zadyň biziň aramyzda ýok. Men bilmeýän ony. Görmedim, biziň aramyzda ýok ol. Näme etýärdi siziňkide? Taýda çadyr diýýär. Hawa. bolýarmy? Şu hikmetden bolsa bolagamaly, men aýt dosty bilemok. Şondan soraýan-da. Hawa derhal suratynda beýle bir zat şerigatda ýok ýani. Awala şol çadyryň özüsine gürrüň bar. Wagtyky biriniň bir oturmana öýi bar, bir giňräk ammary bar, bir zady bar. Millet aňyrdan gelip dur, oturmana jaý bar, çadyr tikmäň özi-de dogrudy. Hawa. Eger ýok, oturmana ýeri ýok, zady ýok, çäresi näme bir hulasa millet bir tedbir edipdirli, etýärler bilýärsiň. Aslynda şoň özi dikmesizlik beter gawy. Iňki gawsy aýadyň hakynda şol ýer başyndan dargamaly-da, ýer başyndan dargamaly. Bu zatlar kitapda ýok zat, bärde döredilen zatlar bular. Hawa. Ahun aga, şi Pygamber salatu vesselam şu gün doglan güni da görýäňmi? Awa şu günlerde agzyň beklemek nähili? Şu mat 3 gün agzyň beklemeli palan gün diýe. Soň ýagdaý nähili? Şu günde agzyny beklän adamlar bar. Şu agzyny beklemeklik ýagdaýda nähili? We-de kitaba görä, öz okuýanlam ýadyndaky bar zat şi, Pygamber Hudaýsalamyň bir palan güni boldy, ýene bir zat etdi diýip, şonda arada tutmaklyk ýa ýene bir zat etmeklik beýle bir tertip fakat duşenbe günüň hakynda. Pygamber Hudaýsalam duşenbe güni arada tutarmyşdyk näme üçin? Şo gün men doguldym diýip, bilýäňmi? Şu doglan günüň arasynda sen duşenbe güni şu wagt şerigat boýunça da hepde boýunça bir duşenbe, bir de penşenbe arada tutmaklyk mustahap ýagny. O bärde bar ahim bir her wagt her zamanda suratynda bu taýda üç gün arada tutmaklyk ýene bir zat etmeklik bir tertipde arada ýok zat. Yani bärde döredilen zatlar bular. Dogry. Olam ahunlarda şey hiňňillik diýýäňmi siz? Hiňňillik diýýäňmi siz? Biz sallanjak diýýäs-de, sallanjak uçmak nähili käde öýde öýlerde bolýar. Howlusynda, haýadynda olakan sallanjak bar, hamana olakan adamlarda üstünde oturyp, eýläk-beýläk çaýkanyp oturmasy bar-da. Şoň ýagdaýy nähili? Edil kiçijek çagaňky ýalak olakansy bar-da. Mährem namährem raýat edilse, her erkek goşulyşmasa, gatyşmasa, sallançak uçmaklykda bir irat ýok. Dogry. Bir namazyňa, namaz jamatyňa da mynasyp bolmasa, bir ýaňky gürrüň tökedeýin. Namazyňa, namaz jamatyňa, başdaky din hökümleňe bir muzahymaty bolmasa, hemsaýalaňa zatlaňa gyýkyşyk edip bir muzahymatyň bolmasa, heli erkek gaçdyryp mährem-namährem gaçdyryp durmasaň, bir keýfine bir sallançak zat uçmaklykda bir irat ýok şerigat boýunça. Hawa. Ahun näde şi amana başga mezhepden hem bir pire gol bermeklik nähili şi amana başga pi ama başga mezhepde bir amana öwliýa adam adam mysal üçin şoňa bir gol bermeklikde Hawa. Piriň başaki mezhepden Ha, piriň başaki mezhepden bolanyň aýby ýok. Elbetde şo piriň başaki mezhepden bolmaklyk bilen sen öz furuatyňda, namazyňda, dähretiňde başaki şerigat boýunça öz mezhebiňden çykyp, oň mezhebine taby bolmaklyga ejazy ýok. Öz şerigat boýunçaky zatlaryňa, mezhebiňe paýbent bolýaň, mezhebiňe gaýym durýarsyň, bärdäki imany, ahlagy, bir sopçylyk diýen zatlaryňa şoň sen zähmet çekilýär, ondan tälim almaklykda bir irat ýok. Dogry. Ahun näde bir aýtmaly gürrüňlem da batdy, ýöne garaz bir aýtmaly gürrüňlem de batdy, ýöne garaz adam dygymat az bolsa bir adamlaň bir hak aýdajak bolýan, haky biler ýalak bir gürrüň edajak bolýan, ýöne adam dygymat on iki on üç adam bar. Hawa, Bir zat bar, sen ýürek sözüň bolsa şu wagt aýdaga, näme diýip iner eken Allah nesip etse men seýw ederis. Osama görýänli müňe barar, iki müňe barar özi. Sen ýürek sözüň bolsa aýda näme aýtjak bolan sen Türkmenistansyň ýene-de belli biziň halkyň ýagdaýyndan parhsyzrakdyr aýda aga. Sesim gawy eşidilýändir daýy inşallah. Gawy eşidilýär hawa gawy gelýär aýda. Ahun näde ýaň munazara bolda şonda munazarada bir oturyşdyňyz-da siz. Onuň biziň dene aladamyz näme, şu arada bir dogry diýip duran bar, egri diýip duran bar, biri sünnet diýip otyr, biri bedgat diýip otyr, biri halal diýip otyr, biri haram diýip otyr, biri iman diýip otyr, biri şirk diýip otyr. Şu adamda şu ara bolup dur şu awarany açmaklyk üçin munazara ederimkaňyz diýip bize alada galdyk. Bula fakat seň kitabyňdan şu tarapa aýdýan-da men hakyň men hakyň tarapdary. Ahun näde seň-de tarapdaryň dä. Ýöne men hakyň tarapdary. Ýöne sen hakdygyňy nädip bildiň diýsene. Hakdygyňy ahun näde sen delil bilen aýdýaň. Palan kitapda şeý diýipdir, palan sefede, palan jildinde diýip aýdýaňda adres berýäň. Men gyýda Instagramda-da, Telegramda-da, WhatsAppda-da şu ahunlara-da sorag berip görýän men. Türkmenistandan girýän. Adyny aýdyp otursam-da aýdaýynmy? Gurbanpur ahuny-da sorag berip gördüm men. Hawa, Setdar ahuny-da sorag berip gördüm men. Mustafa ahuny-da sorag berip gördüm. Emjit ahuny-da sorag berip gördüm. Ýöne şu zatlary soramda, nirden aýtjaň ahun näde diýemde, maňa yzyna jogap gelenok. Gynansak-da bir. Ikinjidenem senden nirden aýtjaň ahun näde diýemde sen adres berýäň. Men şondan bildim seň alyp barýan ýoluň hakdygyny. Onam şu munazara-da boldy, boldy näme üçin fakat ahun näde seň kitabyňdan bir gürrüň tapmaly seni gepletmelilerden etdi-de. O taýda bize çörek çykmaýardy ahun näde görýäň munazaraňyzda. Aýdyp oturan gürrüňleriňizden bize hiç hili bir çörek çykanok bärde bir yhtylafly gürrüň bar. Şo barada munazara edermika diýip alada galdyk. Ýöne gynansa munazara edip bilmermika diýende bula. Şam ahun näde? Olam aýtjak bolýanym, ýaňda Ismail ahun oturşak diýdi, näme üçin yza öwrülýär kaşy? Oturşak diýdimi, söz berip duran haýsy, sözünde dänip duran haýsy? Ýogsam näme diýdi sen bilen salamlaşdyka? Haşyýa gidamasyn diýdi, gürrüňde tapylagamasyn diýdi, gözle adamlardan. Gürrüň özi tapyp otyrky. Olam aýtjak bolýan ahun näde, men-ä seň-de tarapdaryň dä, olaň tarapdary dä, men hakyň tarapdary, ýöne men senden haky gördüm. Näme diýip, haky nädip gördüň diýsene, hakyda näme sen adres beren ahun näde? Şolar-da maňa şeýdip adres beren bolsatdy, olaň yzyna çyktym. Men eger bir ahunyň yzyna çümeli bolan bolsatdym ahun näde, men başga bir ahunyň yzyna çümeli ýammaz. Men öz başga ussadym başga, ussadym diýýänim şo gol berenim başga, meň pirim başga, ahun näde. Men sen bilen oturyşyp-da göremok men dogrusy. Sen meni tanaňda ýok dogrusy, indi göremok sen meni. Ýöne men aýtjak bolýanym ahun näde, şolardan men sawadym. Sawamany näme? Adres berenoklar. Palan palan adresde şeýle şeýle gürrüňler bar. Ahun näde sen näme diýýäň şuňa diýemde, Aý hawa-da diýýär şeýle diýipdir diýýär, ýöne oba adam arasynda aýdyp bolanok-da bu zat diýip garaz basyr-ýusur etjek bolýar ahun näde. Olam garaz ahun näde şulardan sawadym. Hawa. Şu ýagdaýla ýürek syrym ahun näde. Salamat boluň. Alla ýaranyň bolsun. Hawa şol gynansakda şol munazyrada ol milletiň arasynda bir dert bar da bir etigat taýdan iman taýdan duýgy taýdan. Menä şu gürrüňi garaz şoňa çekajak bolýan o-da şo bir bolar bolmaz bir bir sizi bir nokaty ilmi bir zat bilen garaz barahy gürrüňi şe bir çekjek bolup başladylar. Bolsun taňry ýalkasyn. Ahun dada, meň sesim eşidilýärmi ýa seň sesiň kän bölüp bölüp gitýär. Men ýaňyrak Başga aýtjaklarym bar. Gurbanpur ahuna Gurbanpur ahuna men Instagramdan gepledim da Ahun aga diýdim sen diýdim munazarada diýdim awa Hafiz Amanullah ahun diýdim aýtdy diýdim seň talaň akydasy fasyt akydasy dogry däl sebäbi näme üçin pygamber hazir nazyr bilýär şula şaýat bilýär ygtykatda gezip beren şul ýaly akydada gezip beren akydasy fasyt diýip sen kitapdan adres aýtdyň da ahuna aýtdym Ahun ady sen şoňa näme diýýäň sen diýdim. Sen näme diýýäň sen şoňa diýdim. O-da ýok biziň akydamyz o däl diýdi. Onam men şu akydada gezip beren oglanlar bar bärde diýdim. Öz ýörite Türkmenistanda Hakbek pygamber öwülýaly bizi görüp dur, bizi hazyr nazyr şola şaýat bilýärler. Aýnu şeýdip gezip beren ygtykatda gezip beren adamlar bar ahun ady diýdim. Sen şu orta çykda aýt, seň gepiňde diňlejekler bar diýdim. Kabul etjekler bar diýdim. Ahun dogrulamasa ga diýdim. Bar boljak däl bi diýdim. Onuň o-da aý o akydaly gürrüň däl diýýär bir agzynda, bir agzynda-da näme diýýär, aý o ygtykat dogry däl diýýär, bir bir agzynda-da aý akydaly gürrüň däl o diýýär. Bir gürrüň çaşyrtdy-da, bir agzynda akydaly gürrüň, bir gürrüňde-de ygtykat diýýär, o dogry däl diýýär. Beýle-beýle ýykyljagyn bilmändir. Ol ahun ady sen diýdim, akydaly gürrüň däl diýip aýtýaň, onda fykhy gürrüňmi diýdim. Oňa-da jogap gelenok, indi näçe gün men-ä garaşyp gezdim, üç gezek daýydandyr, ahun näde sen näme edýäň şuňa, akydaly gürrüň däl bolsa onda fykhy gürrüňmi diýdim, öwülýalar daşdan görüp dur, hazyr-nazyr bilýärler diýýän, şo diýýär, akydaly gürrüň däl diýýär. Bir agzynda-da akydaly bolýar, bir. Ahunäde bir basyr-gusur etýärler-de. Hakykatdan Ahunäde bir Türkmenistanda hakky şo pygamber öwülýaly hazyr-nazyr bilýärler ba. Men özüm içinde gezip bärine, olam şolaň akydasyny bir dogrulamak siziň wezipäňiz dämi Ahunäde bir aýda-da şulara diýdim. Seň gepiň innejekden şula diýemde, aý garaz aý yzyna namaz oky ýok diýdi. Akydaly gürrüň dä diýdi. Bir wagtynda aý o diýä ygtykat diýä. Hawa-da beýle-dä diýip, aý garaz ahun näde urduryp dur-da eýle-beýle, nirä ýykyljagyny bilmän dur-da. Sebäbi ahun näde näme üçin bir aýtsa, muny ahun näde aýtsa, bilýän-dä nämäň nämedigini, muny aýtsa, oň duşmany köpelýär. Eýýäm näme etjek? Ara bölünjek. Hawa. Şonuň üçin aýdylman o. Ýarty bölek gitjek, ýarty bölek gaçjak. Hawa çyndan şeýle. Bula eşýämi akydaty gürrüň dä diýip o şu wagt Allah Tagalaga ynam, pygambere ynam, jennete ynam, jähenneme ynam şula halys akyda. Şuň gapdalynda amal ýok. Pygamber hazyr nazyr bilmeklik akyda daşy. Amal ýok muň gapdalynda. Allah Tagalany hazyr nazyr bilmeklik bir agyda. Sen Allah Tagaladan başgany hazyr nazyr bilseň, şu bir agyda. Şu agydaty gürrüň gelip agydaty diýip aýtsa näme boljak? Şo seň aýdanyň boljak. Köp millet bulardan gewreni çekip, hä inçeme ýyl bäri palan tagsyr palan tagsyr diýip ýat, şoň agydasynyň dogry däldigi belli bolsa, onda näpam belli agyda bilýäňmi? Henefi mezhep boýunça şu agydada gezip ýören adamlara Hudaý saklasyn kafir diýip fetwa beren bar, Küfür diýip fetwa beren bar. Dogry däldigine hiç bir şek ýok-da. Şonuň akyda iman taýdan alyp barýan ýol dogry däldigi belli boljak. Şo taýdan şol munazyrada-da şony dände ahym o. Ýogsam şoň öň ýanynda Kemaly ahun tagsyry çagyryp, Kemaly ahun tagsyr serahatan meň meň akydam, Gur Ahmet ahun Guranpuryň akydasy, Abdurahman ahun Tegin ahun tagsyryň akydasy, Ýarmät ahun tagsyryň akydasy zerre parh edenak diýip goýdy ahym. Emma wagty ki şol ýüze çykarylan derekli şonda näme etýär, näme etjegini bilmäni saga-sola urýarlar. Ýaňky ol Gyzlargalanyň munazarasynyň gaçanlygynyň elleti şo. Şo tap barsa Mowluthanida bulaň başgaça Mowluthanysynda şol kitapçasynda ýa Muhammet diýip pygamberimize ehanet etmesi barda. Şolar biz ýüze çykarjakdyk. Şudan şu agydatki şu günki türkmen ilde haý pygamber geldi ha geldi turuň ha turuň diýende Aý biz hazyr-nazyr diýemzak, aý palan diýemzak diýip, milleti aldap gezip ýörler, şo zatlaryň dogry däldigini, şunuň şeýle bir zat agydasynyň barlygyny hal ile kem Tenahun Tagsyryň kitaby şoň özünden okyp berjekdik, bularda şo ýüze çykjaklygy belli boldy, näme etdiler, haram edip goýberdiler. Birde bulaň ugry-da ýok, bilýäňmi? Bir gördüň bolsaň munazarany haram etýär. O bir tarapdan o biri halal etýär. Bular niräk bakyp duran belli däl, gynansak-da Allah hedaýat etsin şulara. Ahun näde şula bara belli görünip duran zat şi. Belli bir tümmert duran zat da şi gör görünip duran zat. Şuny görmesele mera galan zat näme diýjegimi bilemok. Bana göründi bir belli boldy. Ýogsa men ahun näde men oň tarapdarym da dogrusy. Ýa sen tarapdarym bilýäňmi? Gury täsip bar. Düýn öňňin ýaş oglanlaryň biri deň urup, Ahun aga, sen o munazara utdurdyňmy diýdi. Men-de utduram, utdurmadam men senden soraýyn diýdim. Şu üç däne gürrüňden näme düşündiň diýdim. Bilýäňmi, şol bähsi taksimi towhid, bähsi şefaat we bähsi mejazdan sen näme düşündiň diýdim daňa. Du osam. Men seni gury täsip etme diýdim. Ol üç däne gürrüň diýdim, entek-pentek ahunyň düşünjek zady däl diýdim. Ýöne seň düşünmeli zadyň diýdim şu diýdim. Ki Ahmet agam Gurbanpur meň bir özüm çagyrt diýdim. Söz berdi 1125 nefer göwünde diýdim. Sen bir özüň men bir özüm. Men bir özüm mert bolup bardym diýdim. Sen şo tarapyň namart bolanyny düşünmeli sen diýdim. Men diýdim sen düşünmeli zadyň şu diýdim. Keşe zady bütin Türkmenistana şony habar etdir diýdim bilýäňmi? Ondan öňçä diýdim. Ahmet agam Gurbanpur zady söz berdi diýdim. Sen gel-de men bilen kitabyň hakyna otuş, 300 däne goýun berjek diýdim. Hança 300 däne goýun diýdim. Sen şoň hakynda mertligiň ýa namartlygyň düşün diýdim. Sen o bärdäki gürrüňiň hakynda düşünäýjek bolsaň gürrüňçi diýdim, o-da diýdim. O iş seni bähsi elmeýär, sen-ä bileňak, meň näme diýen, oň näme diýen. Sen ýene bilmeli zadyň şu diýdim, men Şahulylladan getirdim. Ahmet agan Kuran pul tasyr nirden getirdi? Sen şun şondan sora diýdim. Meger şefaatiň hakynda gelip minýärkim Seýi Müslimiň haşiýesinde Otal Şerakaýy Nesewide falan kitap, falan sefe Mirkat, falan kitap, falan sefe diýip men adres berdim. Aýa şoň mukabylynda Henefi mezhepden bize delil berdilermi? Ýok, delil bermediler. Esnady mejazyňda gürrüň näme? Düşünjek gürrüň däl. Sen munda ýalňyşypdyrsyň, brat diýdim. Hä, berekella. Oňa şu gürrüňde aýtdym. Şte sen Ahmet agan Kuran Pur Tasyryň özünden teoremini sora diýdim. Serezen diýdim. Men şu isnady mejazini ýalňyş ýazan bolsam, ýalňyş ýazypdyr diýda, hop, näme boldy? Men farzy üýtgetdimmi? Wajyby üýtgetdimmi? Sünneti üýtgetdimmi? Mustahaby üýtgetdimmi? Näme boldy diýdim. Bir hataýy elmi bolupdyr-da. Sebäbi o-da seň düşünişiňe görä. Men öz ussatymyň gözüniň aşagynda ýazdym, ussatymyň täýidi bilen ýazdym. Şo bäsde ferezem men ýalňyşan-da bolsam, näme üýtgäpdir? Emma bula gelip etigady üýtgedip dur-da. Pygamber eke o dünýede şefaat bizi inşallah etjek. Şo şefaat heniz o dünýede bir bu dünýede bo ýok zady. Şu dünýede ondan diläp durla. Hudaý Tagala gaýry öwlüýalar ýene bir daşyny çagyrma diýip hazyr nazyr diýip durla. Şuna gelip etigady zady üýtgedip durla men diýdim bilýäňmi? Onam aýtjak bolýanym bar bir gury täsip bar bilýäňmi arada. Gury täsip bar. Allah Taala garaz soňumyz iman etsin özi. Dogry. Ahun näde? Taňry ýalkasyn iki dünýä abat bolsun Allym. Hawa. Ýok haçyt. Bu wagt halwat da bu wagt bilýäňmi? Bu wagt öz özümiz diýen ýalak edaha adam ýok. Inşallah muny köp adam görer ýaly. Başga aýdajak gürrüňiň barmy? Ýok ahun näde şu aýtmaly gürrüňler mine doly aýtdym. Hawa. Başga aýtjak gürrüň da ýok görünip duran. Bolýar. Ahun näde bolýar. Salam aleyküm we rahmetullah. Bolýar ahun näde. Salam aleyküm. Aleyküm selam. We rahmetullahi we berekatuh. Ýazgylara baraýyn. İnşallah o da bolar nesip olmasa. Ýok inşallah taala. Munazara Allah nesip etse bolar, ýöne gyýk-çyksyz bolar ýöne. İnşallah bolar. Gyýk-çyksyz bolar inşallah. Hat ýa ýene bir zat. Ony gadymky gürrüňde diý. İnşallah indi ony öz jaýynda Allah nesip etse eder. Hop, başga bir ýok. Başga bir jiddi sorag ýok. Sağdan bir gelip duran adam ýok. Hop, Suman doganlarym. Sagat näçe boldy? Bir gije başga görünip duran sorag da ýok. Sagadymyz hem 9 bolupdyr. Bir gije Allah nesip etse hem bolar edeydi. İnşallah Taala çarşamba gününe şu forum Allah nesip etse sorag jogap goýarys. Bu ýuwaş ýuwaş inşallah başky musulman doganlarymyz da şi bir gelip de şu suratynda bir şagal ýoldan goşulmaklyk zatlaryny inşallah öwrenseler inşallah ki bara bara inşallah tala köpeler gider Allah taala az bolsun kän bolsun kabul etsin. Felen bu gijeçe bolar edeydiň. Doga edeliň Allah taala öwünden yzyny gür etsin. Felen Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.